Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban muştoqlary. Hormatly tomoshaçylarymyz, Atavatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimizden tiyada sanyna hoş geliňiz. Habarymyzyň şu sanynda Türkmenistanyň prezidenti Şahzenany Yelizaveta II-ni gutlady. Russiya ýürüýte däl, adaty gatnawlar bolar. Ähli koronavirus çäklendirmeler ýetirildi. En köp satylan akıllı sagat markalary ýaly habarlar ýetirýär. Gelgin bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Türkmenistanyň prezidenti Şahzenany Yelizaveta II-ni gutlady. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmenistanyň halkynyň we hökümetiniň adynyň, şeýle-de hut öz adynyň, Beýik Britaniýanyň we Demirgazak Irlandiýanyň birleşen padşahlygynyň Şahzenany Yelizaveta II-niň tagta geçmeginiň 70 ýyllygy ýubiley bayramy hemde dogulun güni münasibetli tüýsürekden gutlawlaryny berdi. Geçen ýyllaryň dowamynda siz öňden görjekli siýasatyňyz we ýagdaýsyz zähmetiňiz netijesinde bütün dünýäde belent awraýa eýe bolýaňyz diýilip gutlawda natalýar. Dowlat başçylarymyz şöyle Türkmenistan bilen Beýik Britaniýanyň we Demirgazak Irlandiýanyň birleşen padşahlygynyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýoly goýulmagynyň 30 ýyllygynyň bellenýändigini öňe çekip, Şahzenanyň iki taraplaryň dostlukly gatnaşyklaryň fotolandyrylmagyna hemde iýçeňleşdirilmegine aýratyn goşunyny bellädi. Hemde bu gatnaşyklaryň mundan eýlekde ýygyderli ösdüriljekdigine anam bildirdi. Russiya ýürüýte däl, adaty gatnawlar bolar. Russiya Federasiýasynyň Türkmenistanyň elçihanasy Telegram jemgyýetçilik tori arkaly Russiya ugurly ýürüýte uçur gatnawlaryny resmi namalary tawşyrmak barada beýanat beripdir. Şol beýanatda Türkmenistan bilen Russiya Federasiýasynyň arasynda awia gatnawlaryň dikelilmegi bilen Türkmenistan aviakompaniýasynyň Aşgabat, Kazan, Türkmenabat ugurly gatnawlary elçihananyň konsulluk gullugy Russiya ýürüýte uçur gatnawlary üçin resmi namalary kabul etmek togtadýar. Şu ýylyň 10-njy, 17-nji hemde 24-nji iýunynda göz öňüne tutulan ýürüýte gatnawlar adaty ýagdaýda amal aşyrlar. Kazana ýygyderli gatnawlar hepdeniň çarşembe günleri ýerine ýetirler. Bu beýanat bilen baglanşykly üýtgetmeler bolan halatyny Russiýanyň elçihanasynyň saýtynda, şeýle-de Telegram jemgyýetçilik toruny goşmaçy habar berler. Ähli koronavirus çäklendirmeler ýetirildi. Dünýäniň köp sanly ýurdunda emele gelen epidemiologik ýagdaýlar göz öňüne tutulup, koronavirus bilen baglanşykly giýerdilen çäklendirmeler aradan aýrylýar. Şeýle ýurtlaryň hataryny Türkiýe Respublikasy, Bosniýa we Hersegovina, Sloveniýa we Serbiýa hem bar. Türkiýede ýurda gelýän daşary ýurtly ýolagçylardan talap edilýän koronavirus bilen baglanşykly ähli çäklendirmeler, öňnaş çäreler ýetirildi. Pandemiýa bilen baglanşykly ýagdaýlar seljerilip, Türkiýanyň hökümeti 1-nji iýundan başlap ýurda giýerilýän ähli goýberiş, gödäwçilik nokatlaryna talaplary üýtgetdiler. Gerişde talap edilýän COVID-19 barlygynyň resmi namasyny ýa-da çaltlandyrylan test barlyg netijenamalaryna zerurlyk ýok. Eng köp satylýan akylly sagat markalary Counterpoint Research kompaniýasy tarapyndan geçirilen bazar seljermelerine görä, birinji çärekde en köp akylly sagat satan markalar kesitlendi. Akylly sagat bazaryna 2022-nji ýylyň 1-nji çäreginde 13 götürüm ösüş gazanyldy. Şeýlelikde geçirilen seljermelere görä, Apple 1-nji çärekde akylly sagat bazaryny öňdewarjylygyny saklady. Bazar paýy 36,1 bolan Apple akylly sagatlar pudugyny öňdewarjydyr. Beýleki tarapdan Samsung kompaniýasy Galaxy Watch 4 seriýasynyň öňkü seriýalary garanynda has köp ünsü çekendigi sebäpli bazardaky paýyny 10,1 götürmeçini ýokurlandyryp ikinji ýere ýeledi. Soňky maglumatlary görä 43,187 million birlik möçürine eksport edilen akylly sagat bazary 2024-nji ýylda 108,191 million birlige ýeter. Ine mehriban muştoklar. Atavatan TV'de saylanan habarlar gepleşigimizden şu günkü sanynasy ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tomoshaçylarymyz, şeýle hem Özbegistanda Tiýada Universitetidaçylar Türkmen gazynyň Söwüt we halkary ähmiýeti. Bütün dünýä velosiped güni. Velosipediň dünýädäki ähmiýeti ýaly habarlary giňişleýin atawatan.turkmenistan.com saýtymyzdan okap bilersiňiz. Mehriban muştoklar. Egerde biziň saýtymyza ýeňilikli ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, onu Google Play Market'ten biziň Atawatan Türkmenistan prilajenýamyzy töleksiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimiziň endiki sanynda görüşýänçek, hoş sag bolun.